Lebap vilayetiniň Türkmenabad şäherinde döwletden mowtuna jaý almak üçin nowbata duran maýyplaryň we çagalaryny ýeke ekleýän eneleriň howsarlaryna jaý nowbatynda saklanmak üçin zerur bolan kepilnama berilmeýär. Resmiler munyň sebäbini maýyplaryň we çagalaryň ýanynda kanuny howsarlarynyň ýaşamaýandygy bilen düşündirýärler. Howsarlar maýyplaryň we çagalaryň enatalarynyň ýagny kanuny howsarlarynyň eklenç gözleginde Türkiýe gidendigini aýdyp resmilere nägilelik bildirýärler. Azatlyk radiosynyň Sebitdäki habarçysy bu ýagdaýlary başdan geçirýän ýaşaýjylaryň şol sanda maýyplaryň we olaryň howsarlarynyň bir näçesi bilen söhbetdeş boldy. Jaý nowbatyna duranlaryň onlarçasy Türkmenabaddaky himiýa zawodynyň we dokma fabriginiň umumy ýaşaýyş jaýlarynda ýaşaýar. Häzir şäher häkimligi bu raýatlaryň we olaryň kanuny howsarlarynyň umumy ýaşaýyş jaýlarynda ýaşaýandygy baradaky kepilnamany ýylda 2 gezek tapşyrmagy we jaý nowbatyny tasdikladyp durmagy talap edýär diýip ýagdaýlardan habarly ýytybarly çeşmämiz aýtdy. Ýöne jaý nowbatyna duran raýatlaryň howsarlarynyň ençemesi umumy ýaşaýyş jaýlarynyň jogapkär resmileriniň özlerine bu kepilnamany bermekden ýüze urýändigini aýdýar. Olar munyň sebäbini maýyplaryň we çagalaryň kanuny howsarlarynyň umumy ýaşaýyş jaýlarynda ýaşamaýandygy bilen düşündirýärler. Häzir umumy ýaşaýyş jaýynaky köp çaganyň ejeti kakasy Türkiýede zähmet çekýär. Olar çagalaryny doganlaryna ýa-da ene atasyna goýup gitdiler. Çagalarymyz öz perzentlerini we bizi eklemek üçin ýat ýurtda zähmet çekýärler. Ýöne resmiler çagalaryň kanuny howsarlary hakykatdan hem umumy ýaşaýyş jaýlaryna ýaşaýan bolsalar kepilnama berjek ýogsam berjek däl diýip onu bermekden boyun gaçyrýarlar. Olar bizi ýagny çagalaryň ene atasyny, mama babasyny howsar hasaplamaýarlar. Dip Türkiýede zähmet çekýän gyzynyň çagalaryna seredýän 60 ýaşlaryndaky Lewaply ýaşaýjy aýtdy. Türkmenistanda 6 ýyldan gowrak wagt bäri dowam edýän ýiti ykdysady kynçylyklaryň we giň ýaýran işsizligiň arasynda ýurt raýatlarynyň müňlerçesi gazanç gözleginde Türkiýe gitdi. Köp raýatyň öz çagalaryny ene atasyna, mama babasyna goýup gitmäge mejbur bolýandygy barada ýurduň dürli sebitlerindäki habarçylarymyz onlarça gezek habar berdiler. Bu aralykda şäher häkimliginiň wekilleri jaý nowbatyna duran raýatlaryň howsarlarynyň sözlerine görä kepilnamany tapşyrmadyk raýatlaryň jaý nowbatyndan çykaryljakdygyny duýdurýarlar. Jaý nowbatyna duranlaryň arasynda 10 ýyla goloý wagt bäri nowbatynyň ýetmegine garaşýan raýatlar bar. Häzir olar 10 ýyllygyň dowamynda edip gelýän arzularynyň puwja çykmagyndan aladalanýarlar diýip Lewaply eni bellidi. Azatlygyň ýokarda beýan edilen ýagdaýlar barada Türkmenabadyň häkimligi we gurrüňe edilýän umumy ýaşaýyş jaýlarynyň resmileri bilen habarlaşyp kommentari almak synanyşyklary başa barmady. Lewapdaky habarçymyz umumy ýaşaýyş jaýlaryndaky ýaşaýyş şertleri barada hem maglumat berip, olaryň her birinde 2 sany ýaşaýyş korpusynyň we onlarça otagyň bardygyny aýtdy. Her otogda bir maşgala ýaşaýar. Umumy ýaşaýyş jaýlarynyň her korpusyna bir hajatxana, bir hammam, bir naharxana bar. Maşgalalaryň ählisi şol bir hajatxanadan, hammamdan we naharxanadan peýdalanýar. Bularyň abadlaýyş işleri ýaşaýjylaryň hasabyna amal edilýär. Şeýle-de olar üçin zerur bolan serişdeler hem ýaşaýjylaryň hasabyna satyn alınýar. Şertler ören gözgüýni. Bu ýerdäki her bir maşgala jaýa mätäç. Dip umumy ýaşaýyş jaýynyň bir ýaşaýjysy gurrun berdi.